Hemen salam bilşiňiz ýaly bu ýyly geçip Türkiýe bilen Russiýa arasynda arbitraj bolunurdy. Şu wagt oglanlar Gruziýanyň üstünden işleýärler, ýöne birazçyk kynýarak eken aňyrda işlemek. Maňa öwretdiler, primerna näme etmeli, ýöne aňyrda hökmen suratda adam tapmary zat etmeli. Birazçyk şo kynlaşmalar bar. Geçen ýylyň iň soňky dekabrın ayaklarına 27, 28, 29 şu wagtlar biz gowy işledik, gaty gowy peýda galy. Unistream'dan lira bol uratýadyk, o wagt ýadyňyzda düşen bolsa, kim bilmeýän bolsa mundan öňkü wideolar görüň, şo taýda men aýdypdym. Unistream'da imni lira bol uratsaň, şonu peýda galýa diýip. Lira bolup uratyp işläp berdik. Bu ýyla geçibem aýyň 4-nde çenli gaty gowy peýda galy, 4-ünden soň uja peýda azarly. Uja yanvaryň 9-ndan soň 9-10 polny durdy. Hiç ýyl peýda galmady. Käbirlerde wapşe minusa gidip başladyk. Unistream'am, Kontaktam, Zaltoy Karonda hiç işlänik eýle karta uradýarlar aňardan. O da işlemän başlady. Tebe berde de Türk lirasynyň bady gally, toýst bahasy düşdi, dollar gally. Opşam şeýde hiç ýyl peýda galman başlady. Inni gowy täzelik sizde 5-nji gün, geçen hepden 5-nji günü Unistream'a yeni dollar uratyp bolýar boldy. Toýst dollar yeni uratyp bolýar. Öň bilýän bolsaňyz, ýadyňyza düşýän bolsa, men geçenki videoda da aýtdym. Diňe lira bolup uratyp bolýardy, dollar zat başga dollary, evrony aýyrdylar, diňe lira goýupdylar. Inni şu 5-nji gün, geçen hepden 5-nji günü dollar goşdular, ondan soň peýda galyp başlady. Biz 5-nji günü işledik. Ýöne 5-nji günü işlemizde 2 sapar uradyldy, dollar edip, ondan soň uja dollar edip uratjak bolanda gaty gymmat kursa çykdy. Soň liraň kursa düşdi şo wagt. Ondan soň lira edip uratdyk, 2 sagat ýaly şol uradyldy lira kurs, ondan soň ýene dollaryň düşdi de liraň galdy. Opşam aýtjak bolýan zadym, haçan aňyrdan uradaňyzda ýa bärden özüňiz uratýanyňyzy bilemek. Şonu hökmen suratda Unistream'den kontrol edin. Dollaryň kursyny näçe, liraň kursyny näçe uradaňyzda. Haýsy arzanlasa şoňa görä uradaň. Mysal üçin diýeli, dollar 70, TL'n kam 70 elbetde siz 70'den uradarsyňyz. 70'den uradýanyňyz aňyrdan bärden gidýäňiz, çekýäňiz, tetary Binance atýaňyz. Binance'dan aňyrda uja Russiýan kartyny satyp görýäňiz 70'den 70-20'den. Şu wagt primerna şol arakda tetar satylýar. Inni galyan peýdan aýdaýyn $10,000 şu wagt $50 galýa. O da kim üçin kän, kim üçin az, kişilerin üçin wapşe kapeka. Elbetde şu wagt az galýa ýöne boş ýatanyňyzdan ýa ýene bir zat, kak by bir şu wagt gowy zady boş ýatanyňyzdan essen bolýar birinji. İkinci gowy adam şu wagt isteseňiz 10 gezek pırlan, isteseňiz 20 gezek. Aňyrdaky uradyp bilse bolýar, bärden şu wagt hiç ýyl oçur zat ýok. İşleýän wapşe az bir kysana adamma. Bir işleýän bir kysana adamma işleýän barýan atýan maksimum 15-20 minutda uja siziň çegiňiz taýyn. Size uja tetar elýär. Aňyr ise 20 minutyň içinde. Öň näkilikde bir kod çekýänçäň bir gün gerekdi ýadygydaşan. Öň sebäbi gaty kän adam çekýärdi, gaty köp peýda galandan. Öň Zaltoy Karony işläp başladyk biz bärde ilki, ondan soň Kontakta geçdik, soňra Unistream'da. Wapşe arbitrajiň näme diýeni bilmeýänler, mundan öňkü videolary siz geçin, görüň, öwreniň, eger isleňiz bar bolsa. Öwrenýäňiz arbitraj edemizde ütköşük bir şu arbitraj diýen o kıyın zat diýalykdyr ýok, görýäňiz ütköşük zat ýok. Aňyrdan dollary arzanraak alýaňyz, soň bärden ýyzyny uradyp, soň gymmadrak satýaňyz boldy. Ana arbitrajda dollar arzanraak alyp gymmadrak satýaňyz, şo taýda peýdany ölçügini görýäňiz. Peýda asnawny rublla hesaplanýar sebäpsiz, aňyrda rublla gazanýaňyzda. Inneside lifehack Unistream'den uradaňyzda Sberbank kullanın asnamly. Men şu wagt Sberbank kullanýan näme diýäs biz? Bu kanuny like bile bu aýda bolýar. Korоче zat Sberbank online'ın içine girýäs, 10 san virtual kart açýas. Her senede her şu 10 kartlar virtual kadyr, toýst plastikla gaýdamlyk. Her şol kartdan 600.000 rubl uratyp bolýar. Toýst 2 sapardan uratýaňyz, datdan $4,000, 4,000 bir zatdan gelýär. Şonuň 2 sapar uratýaňyz boldy. Her kartdan 2 sapar. Düşünüňiz, mysal üçin diýeli, sizde bir san Sberbank'a, Sberbank online'yny polibon badyr, içinden açýaňyz virtualny kartoçka. Açdyňyz, 10 san her senen 600.000'den uratdyňyz boldy. Indika için deýmem şo karty paka ulanyň tam çaýjaş, benzin, zapravka edin. Ýene bir zat täze kart açaňyzda, täze kart alypjaňyzda biriniň ýa Sberbankyny alýaňyz doňunyň garnaşyň adyna biziň geçişmi däl, men öz dostumyň adyna Sberbanklaryny açdyrýan özüm alýan.
Olar ulanıňyza ilki bar, şu açaňyza bir hepde ýalyk ulanyň prosto tak pakup gediň, sewda ediň, onu mun alışdyryň, şoby Sberbank soňsuz blok etmez ýaly. Başda täze kart açyp köp adamyň ýalňyşy. Täze kart açyp içine 1 million salýaly, onam gün uğraýarlar. Bärden Unistream'den gün Sberbank blok edýär bilýär, şoby kart imni şodat etmek üçin açylan ýaly. Atak ýene aýtmaly zat hökma suratda Sber Prime Plus ediň. Sber Prime Plus aýda 400 rubl tölewa, şonu ediň 400 rubl hissat bir krukda gazanýaňyz siz onu. Onuň ýanky Sberbank pikir edýär, siz çista şu drop mukavetçe da şu kart imini yankalık zatlar etmek için açılan kart diye blok edecek şu kart. Şoň için şoňa blok bolmadan hökma suratda täze kart biriniň adyny açdyraňyzdan soňra ya da ulanılman yatan köne kart bolsa ýöne içine kan ulanmayan olsa da şoň ýesi alyňda bir hep dälsiz ulanyň soňy stop Sberbank öwrenşsinler ya içine pul girip çykar omuň diýip düşünüňiz blok bolmadan life hack bu size. Inni arbitraj etmek üçün, trade etmek üçün hökman suratda size birja gerek. Ingo birjalar men aşağıda goýjak silkasny Binance, Bybit. Men referandumdan geçip registrasiýa, verifikasiýa etseňiz Bybit'de $4000 üçin bonus berýänler. Ýöne hökman suratda bonus almak üçün registrasiýa, verifikasiýa içine pul salmaly. Bir zat alıp satmaly. Hökman suratda liboy bir kriptovalyutany alyň, satyp goýaryn gerekkä bolsa bonus almak üçün. Binance hamsede 50% skidka komissionu verenler sebebi biz uca 180 sanak kolluk. Şoň üçin aşakdan hökman suratda men referandumdan geçip registrasiýa edin. Näçe biz köpelsek şonça köp bize skidka berilýär, şonça köpem bonus berilýär. Bybit'te pakaşda 91 san biz ýöne komissiýamyzdan skidkamyz komissiýa 40% azrak. Ýöne näçe biz köpelsek şoňa görä bize az uja daýat etýärler. Köprak skidka berýärler, toz komissiýamyz az bolýar. Şoň üçin aşağıdan ssylkalar dur hökman suratda registrasiýa, verifikasiýa depozit salyň. Sebebi depozit salmasaňyz size berýän däller bonus. Karoç şoň ýalyk arbitraja uja düşünüňiz, düşünmeýänlere mundan öňki videolar görüň, öwrenip bilýäňiz arkaýyn. Oturan ýeriňizde pul gazanyp bolýar da pırlap. Toys oturan ýeriňde diýende edil oň ýalam aňsat däl etmeli zatlar ba, ýöne ütköşük biliňe mardan ok. Düşünüňiz, öýüň içinden prinsipi çykman pul gazanyp bilýäňiz. Kartlaryňyz blok bolmasa. Kartlar blok bolmasa ýalam ýang mesela life hack aýtdym, şonu edip bilýäňiz. Ondan daşaram Tinkoff, Raiffeisen ulansaň bolýar, ýöne Tinkoff premiumy gymmat dolansaň Tinkoff ulanamyz, Raiffeisen'dan uğraýas käbi açyk. Ýöne asnavno ýanky Sberbankdan uğraýas, Sberbank hem hökma suratda Sber Prime Plus wadyr aýda 400 rubl. Şonu edýäs blok bolmadan. Peýdal video bolanlar pikir edýän, palibom peýdal boldy. Goýtädel ganasyda ýeni arbitraj işläp başlady, ýene Unistream üstüne işläp bilýäňiz. Danly momentde Unistream işle garaşýas, bärde dollaryň düşmegine, şoby biz ýene has pulgadan başlap bilerdi ýalyk. Düşse gaty gowar, ýadyňyzdan çykarmaň, uratmakaňyz hökma suratda TL bilen dollary uratýaňa, Unistreamde şu TL bilen dollar urat bolýar. Şolaryň ikisine de girip görüň kurslar razyn-razyndyr, her hem ütkap durýar. Şoň üçin uratmakaňyz şonu kontrol edin, has pul gazanarsyňyz. İňe sağ adam janyňyz sağ bolsun, akyllyca hereket edin.